Täze ýyl arzuwlary. Täze ýylda täze dostlar köp bolsun, täzäň ýanyndan aýrylmasyn köneler, ýyl çalşyşy ýaly dost çalşyp ýörsek, ertesi gün dost tapmamyz kynalar. Geldimi, degmeýin myhman geýnine, myhman diýilýän zat ataňdan goçjak, Ýöne goçak men diýip geçmesin aşa, sebäbi myhmandan goçakdyr saçak. Ülkämde köp bolsun myhmansöýerler, özüňem myhman et, öýüňe-de getir. Myhmansöýmege-de gargyş etjek däl, betbagt ol, şonsy hem özüne ýetik. Dünýäni on gezek ýykanmyş nebis. Ýene-de ýykmakmyş onuň hyýaly. Nebis belasyndan goranalyň biz, uruş belasyndan goranamaýaly. Gödeklik azalsyn, edep köpelsin, ulyny sylamak däp bolsun kiçä. Ululara hormat azalýan ýerde kämillik diýen zat galarmyş gijä. Uly hormatlansyn, kiçi sylansyn, güýç iki hormatyň ýylylygynda. Ýogsa kiçiler-ä has kiçi bolar, uly hem saklanmaz ululygynda. Täze ýyl, täzeçe begensin gyzlar. Biri-birisinden begensin ýagşy, begenmesiz günler gaýdyp gelmesin, tüpeň gezelmesin bezege garşy. Ýöne bezegiňem öz çeni ýagşy. Ata zähmetine goýulsyn hormat, Begi, ene-ata gymmat düşmesin. Wah-wah, bezegsizem oňatdyr, oňat. Täze ýyl köp bolsun, täze salamlar. Bibereket bormuş bisalam toprak. Duşmanyň duşsa-da salamyny al, Salama hormat bor, özüne sapak. Ýöne şeýle zada geldim men gabat. Bir ene bäş ogluň tapýarka göwnün, bäş ogul bir eneň göwnün tapanok. Sowluň, şo tetelliň öňünden sowluň, salamynam almaň, salam hem bermäň. Adam ýüliginden döränmiş salam. O tetelli bolsa adammy dälmi, entek jedelli zat. Çözülsin sowal. Ene topragymyzda uruş bolmasyn. Bolmasyn dünýäniň hiç bir künjünde. Dünýäniň ýüzünde bir uruş bolsun, olam diňe her adamyň içinde. Her kim özi bilen özi söweşsin. Beýniniň ýalňyşyn öldürsin ýürek. Ýüregiň ýalňyşyn beýni öldürsin. Şu gün ynsan üçin şol uruş gerek. Her kim bir-biregi oňat tanasyn. Bu arzuwa beletdiris ozaldan. Ýöne her kim özün oňat tanasa, hasam beter şol beýnini düzelder. Belki, kiçi bolsaň uly bolarsyň. Meger uly bolsaň bolarsyň kiçi, haýsysy bolsak-da, kişi bolalyň, kişi, kişi, ýene bir gezek kişi. Kişileň gerşinde otyr bu dünýe. Şolardan nur alýar ähli ýollarymyz, kişilerimiz hasam kişi bolsunlar, kişi boljak bolsun kişi dällerimiz. Zähmete çapalyň, gepe çapmalyň, il içinde gep kän, iş weli has kän, käte giç düşünýäs bu hakykata, ulular düşünsin, ýaş gan, has ýaş gan.